salam edilleşler bugün ne aydın bilen iqtisadi onun boğuculuk yer su reforması var da o devlet kuruluşu var da devlet näme hükümet näme bilen meselede dedik geçmeye düşündük şeylere geçirelliydik de aydın benim iyileşlemizle salamlaştan ben onun giriş yapayım. Salam vatandaşlar. Safar ağa size de salam. O başla verin Safar ağa. Diyeme yankı iqtisadi hem yer su reforması 25 yıl bunun başlanmalı reforması. Şu adam geçti. Bir şeyin vakti değil, yani bol mol vakti değil. Yankı ben şunu bir elementarni hatap kitap bilen düşünürüm ne. Bu sebebi şunki gedaylık vardır. Şu an Türkmenistan absolut ne gedaylığın aşağındaki devlet. Dünyada şundan aşağıda bir Afrika'da bir yarım devlet olma mümkün. Hindistan'a bizden yok orada şu an. Bunun etaati sebepleri vardır. Büyük sebebini şunu ne devlet yol başçıları düşünüyor. Şunu içinden düşünen nokta. Ne şu devlete geçecek olup görün adamlar düşünüyor. Ne de şunu halk düşünüp belli de. Ne 1992. 91. yıllarda Sovyet demesi dargadı. Yani önkü parta ekleyen devletleri yani partani satın almasını hemen devlet nırhını yatırdı. O tayda ullokan subvensiya verildi. Şu anki ne bazarda bir ton partan $1000 oldu. Şu anki baha bilen $8-9 nöşvöründeki pul verildi. Sebebi ben yadıma düşüyor. $1 56 köpüktü de. Şu anki paritet boyunca. 4,5-5,000 rublunun valakno satılıyordu. Şimdi onun yankı doğru 56 köpüldeyen oldu 8-9 mun oluyordu. Şu da birden ayrıldı. Hevetta yıkıldı, o da yattı da. Kalholarım birden hem meceti birden uvitka düştüler de. Parti berildi. 92. yıl bize gelemizde 20 milyonluk neme beriler vardı. Şolun hem meceti istifade ettik de. Sebebi bundan ağrık yaşamaya mümkünçülüğü yok. Sonuçta su yer reformasını geçirmek, iktisadi reformanı geçirmek mecburiyetimiz vardı. Ondan ağrık yörek boru noktu. Onun ikinci bir faktör var. Biz formlu yerde o hocalık işini alıp barıyakta. Formlu yer demek normal yine Pribaltika'da ya da Şveç'te, Norveç'te ya da Avrupa'nın strendik demetinde yani suyu tevigattan alıyor, havadan alıyor da yok oradan. O demek yerin tekillemeler, drenajlarını çekmeler, sürüyen, ekyen, dökünü veriyen, oryan biçiyen. Bizde olsa ilkulak yerini tayinlamalı, hem yerin ol, su akaryalar etmeli, ikinciden drenajını çekmeli, yine çoğu mengeçlemelen var. Çok önüne düşen kımmatı 4-5 etti kımmat oluyor da. Onun için hasılığın bir 3-4 ette pet olsa, onun önü muhutunu işlet gören adam oluyor da. Yani o hocalığına yağda şununla alaktı. Yine şunu düşünün, yeka adam devlet nimetine yoktu, şun
yankı devlet derecesinde şu mesele orta kaldırılan yerim yok. O şu neticeden ne halkı doğru gedayet. Üstüne hemen bilimsiz yani farklı bir yerlerde okuvçuları da rayhanları da hem becermedi. Okum yok yani devlet demelerini işleyenlerin hem de şunlarla. Ne şeydi 28 yıl, 29 yıl durdurdular da. Ne şu an Türkmenistan'ı biz gedaylıktan çıkarmalıdır. O 1% halkın pullu nemeli olan bilen olur bir yaşama şerti var demek olma da 99%'in. Ödem aylıkları gününe $1 aşağı düşüyordu. Çoğu diyetin o. O köp çağalı, 4-5 çağalı deme oldu abi. O 20%'den aşağı düşüyordu. Şu absolut gedayçılığın aşağında da 90% halkı. Ne bu iktisadi reformanı mecbur etmeliliğinin nemeti şondan ibaret. Hep yeme sen düşüneceksin ne öyle? Aydın. Sapara şu aydısınız ya indi 28 yıl geç kaldık diyeniz de belki de ondan köprek geç kalandır sebebi haysi devlet Avrupa'da 50%'den son ekrançılığı için ulanyan yerinin 50%'den köpreği yankı denizin altındaki yer. Olam näl dengizin altında? Öňü şo taý dengizde altyna seretýärler, şo topragy ulanyp bolýardy ekrançylyk üçin. Soň şo dengizin suwuny boşaltýarlar. Näme Gollandiýa bolmaly. Ýalňyş bolsam. Gollandiýada şo dengizin suwuny boşaldyp, şonu guradyp, şo taýdan ekrançylyk yerlerine örýärler-de şo yerler hem. Ýöne oň üçin indi 25-30 ýyldan şu gün o başlanyp atma seretsen şo 1-nji dünýä uruşundan soň näçe 2-nji dünýä uruşunda ýene bir 5-6 ýyl ýyza süýçe bir 90 ýyl 100 ýyl taryhy bar da şolaň o hojalygynyň. Gollandiýanyň. Özem ýene kartada da göz öňüne getirseň şo Gollandiýany alyp görüň, soňam Amerikaň Birleşen Ştatlaryny alyp görüň da Gollandiýa dünýäge satýan, dünýä bazaryna satýan şo önümlerinde, o hojalyk önümlerinde Amerikadan soň ikinji ýerde gelýändir. Ýöne territoriýasy onda birem ýokdur ya bardyr ya ýokdur. Gollandiýanyň territoriýasy Mara oblastynyň lokan näl? Hawa şoň ýaly ýerden şo adamlar şu gün güne geldiler. Näde geldiler onam? Birinciden olarda näl diýin? Halkynda da var, hem adamda döwlet düşünjesi var. Ol 100 ýyl diýäsler biz şu wagt, ýene döwlet bolmadyk ýerde eger diňe hökümet bilen näme edilýän ýa-da hökümete döwlet ýa-da döwlete hökümet diýip düşünjeli bir toplumda hökümet diýen zadyň iň köp 30 ýyl 40 ýyl bolup biler. Ýöne döwlet diýen zat o hemişelik durýan zatdyr. Şu döwlet düşünjesi bolmaly. Ondan soňra şu ýeri ulanan wagtyň näl diýin ýene Türkmenistanda buğday ekilýär. Sapara aýdyp geçdiňiz, ýanky suwarymjylyk ýeri, ýani suw bilen ýani garaşyk etmeli buğday üçin. Türkmenistanda şu kärendeçi buğdaýyny suwundan berýär, dermandan berýär, bir topar şonu un etgençe çykdyjylary bar da. Bolä un diýmeli de şu degirmene taýýarlamak üçin çykdyjylary bar. Indi şonu Belarusiýany alyp göreli. Belarusiýada näme etýärler? Ekýärler, orýarlar, başga hiç sad eden oklar. Indi şu iki buğdaýyň haýsysy sizin pikiriňizçe dünýäde arzan satylyp biler ýa-da konkurent edip biler? Pul ýanky bahanyň konkurensiýasynda, gymmatlygyň konkurensiýasynda haýsy öňde bolar? Belarusiýanyň öňde bolar, sebäbi hiç sad etmedi o taýda. Türkmenistanda bir topar garaşyk bar. Sen şol buğday eken garaşygyny ýanky buğday üçin garaşyk etýän, şol garaşygy başga bir zat, başga bir önüm üçin ulansaň, mysal üçin pomidor bolup biler. Buğdaýdan gymmat satarsyň aşaňda. Üzüm misal üçin üzüm bolup biler. Hawa, üzüm garaşyk etjek bolsaň üzüm bolup biler. Sebäbi indi näl diýin, elbetde öz garaşsyzlygyň ýanky şu wagt globalization diýen nämeden soň, revolýusiýadan soň hiç kili bir döwletleň öz başlap däl, ýani 100% öz başlap däl. Hökman bir zat özünde gowy öndürüp bilýän zatyny öndürüp daşary satyp özünde önmeýän zatdan daşardan satyn alýarlar. Türkmenistan hem edil şoň ýaly edip biler. Mysal üçin şu buğday eden garaşygyny üzüme etse, haz aydaly 1 hektar ýerden şu wagt 50 sentner, 60 sentner buğday alýan bolsaň,
Sen şoňa üzümek, ýöne üzümü satan soň 1 hektar üzümü satsaň belki 20 sentine ýa 80-90 sentine ýani 2 hissesi şoň buğday alyp bilersiň. Indi bu zatlar hasaplanma etmeli zatlar da ýöne ýani şu garaşyk nämesine aýdyp oturýan. Ýöne şu baş beýlek döwletlerde, Ýewropa döwletlerinde, ine Ukraina var, Belarusiýa var, o taýdaky buğday Türkmenistandakydan arzan öndürilýär. Ogo. Indi şu yer su reforması diýäsde, berde men birazcık sapara şunu giňişleýin näme deýin de, nämeler gerek bunun üçin. Yer su reformasında birinciden hususy ýeçilige geçirilýär yerler indi onam näl düşünýär? Köp adam ine baylar bay bolup gider diýe, oligarklar ýanky nämeler dörer diýe de. Oligark haçan döreýär, şona maýdaýyn. Eger döwlet olmasa, hökmany suratda oligark döreýändir şu taýda. Döwlet ýok bolsa, bir diktator bar ýerinde dörer. Diktator ýok bolsa, döwlet olanda ýanky yerler hususy ýeçilige berildi. Olara indi kärendeçi diýeli biz. Kärendeçiler hiç haçan bir özü öz başda hiç sad edip bilmeýär. Edip bilerdiň Türkmenistanyň içindäki şu adamlara ýeri paýlap berip özgünlüğünüzü görüň diýsen, olar özgünlüğünü görer, hiç gili näme bolmaz, o problem olmaz. Ýöne diňe ol bilen ýanky iqtisady diňe oň bilen guturan nokta. O adamlaryň istegi bar. Mysal üçin maşyna minesi gelýär. Ýylda bir sapar daşary ýurda belki gezelenje gidesi geler. Şu zatlar garşylap bilmek üçin hem öz öndüren önümini dünýä bazaryna satmak. Ya da öz öndüren önümini dünýä bazaryna satyp sana gerekli ya da öndürüp bilmedik önümlerini dünýä bazaryna satyn almak. Şu zatlar onu etmek üçin hem ýanky yerler hususy ýeçilige geçilenden soň hökmany suratda ine universitetler bolmaly. Universitetem näl deýin, döwlet universiteti bolsun ya da hususy universitet tapawdy ýok. Berde universitet näme üçin gerek? İngilizce soň research and develop, Türkmencesi näme bilemok da ýanky research ve geliştirme, ýa araşdyrma ve geliştirme. Universitetleriň etýän işi şo, indi ýanky kärendeçi bilen universitetler bile işlemeli. Olam Owa Hojalyk Universiteti. Türkmenistandaky universitede seretýäs, näme okuwçy bar, muallim bar. Şo bilen universitet gutarýar ýanky başga hiç sady ýok. Oň ýaly universitet bolup bilmeýär. Universitetiň bir maksady bolmaly. Owa Hojalyk Universitetimi? Owa Hojalyk Universiteti aýtmaly, mysal üçin 1 hektar ýerden 100 sentner kartoşka alýan bolsa, Owa Hojalyk Universiteti aýtmaly, men 5 ýyldan şu kärendeçe şoň ýaly bir sortun taýýarlap bererin, şu 1 hektar ýerden 200 sentner kartoşka aljak diýip. Ine şoň ýaly zadaçalar bilen işlemeli universitetler. Ol okuwçy okutýan hawa 5 ýyldan soň diplom berýär, oň bilen universitetiň işi biten ok. O elbetde bir işleriniň biri de ýöne Owa Hojalyk Universiteti esasan şu ýanky kärendeçiliň ýanynda Owa Hojalyk Universitetinem şularyň ekjek ekinlerini, sortlaryny ýanky seleksiýa işlerinde universitetleriň uly rolu bar we şolaň etmeli işi şu. Ve universitetler kärendeçe ýanky aýdaly kartoşka ekken biri olsa 10 hektar yer var kartoşka ekýär. Şo her sapar her ýyl universitet şol kärendeçe maglumat bermeli. Belki dünýäde kartoşkaň täze sortu çykdy. Belki ýene bir üýtgeşiklik boldy. Şoň ugrunda, ýanky şoň kartoşka ýa-da Owa Hojalyk platformasında täzelikler, açyşlar, alymlaň eden işleri, şo zatlary universitetler göne ýanky kärendeçe berip durmaly. Olam öz işini hilini ýokarlandyrmak üçin. Ondan soň bu ikisi üçüncü nämesi sütünen bu döwlet we nämeler bolýar. Sobstünü sektor bolýar. Sobstünü sektor olanda da kim bolýar? Ine kärendeçe kartoşka eksin, pomidor eksin. Şonu kärendeçiň öz dünýä bazaryna çykaryp bilmeýär. Onu dünýä bazaryna çykarmak üçin ýörite ýanky döwlet ýa-da özel ýanky sobstünü sektor çykarar, hususy sektorlar, hususy firmalar çykarar onu dünýä bazaryna. Olam interesi näme? Ine Türkmenistanda aýdaly bir hususy firmaň bar, olam daşary ýurt bilen ýa-da söwda edýär, tijaret edýän bolsa, şoňam interesinde Türkmenistanyň içindäki Owa Hojalygy östürmek bolar. Sebäbi daşardaky sprosy kim öwrenip bilýär? Diňe şo daşary ýurt bilen söwda edýän, gatnaşyk edýän firmalar daşardaky talaby öwrenip bilýär. We şo talaby Türkmenistanda ýok bolsa da indi şularam döwlet bilen ýanky hususy sektor diýdikde, şu ikisem universitetlere näme diýär? Yatırım edýär universitetlere. Şu yatırımın esasında da universitet işleýär ýanky näme üçin? Kärendeçi üçin. Kärendeçem öndürýär belki, öndürýär. Aydın. Ben şu taýda seni bir ýarym sekundluk näme sözüň näme deň? Kärendeçi sözüni ulanmagyň kärendeçi diýilýän sistema işlän okdum. Diňe hususy eýçilikdäki ýerdir.
Şoň üçin kärenne, potrot diýilen sözleri düýbünden, leksikonundan aýyrgynyň reforma boljak bolsa diňe huzuzy eýçilikdäki ýerdir. Diňe şonno owu hojalyk işläp bilýändir. Onuň ýanky ýerini, suwuny tygşytly ulanyp bilýändir. Başgaça bolanda hiç zat bolýan däldir. Onu biz 70 ýylda gördük. Diňe top ýeme huzuzy eýçilikde bolmaly. On nädip beriljek, on formular kändir. Şu owu hojalyk ýanky ekrançylyk bilen üplemedilýän ýer huzuzy bolmaly. Başgaça bu nemesi çözümü yok. Sapara indi men kärende çidiýende ýanky daýhan bolýa-da, näl men sözleriň tam manysyna kendi düşünemok edil sizin ýaly. Bu zatlara men öwrenen wagt başga dilde öwrenýän, soňra türkmençe özümiň ýanky bilen bir türkmençe bilen aýtjak bolýanda, halka düşündirjek bolýanda. Indi şu ýönekey häzir biz ykdysadyýetyň diňe yer su reformasy barada aýtjazda, bärdäki ine Türkmenistan'daki suwun problemasyny hemmen bilýändir, o bilmeýän bolsaňyz näl diýin, Türkmenistanda oň ýaly bir ýanky su bar ýa-da suwa baý döwlet diýip hasaplar ýaly däl. Bize okuwda şoň ýaly öğretdiler-de, Türkmenistan suwa baý döwlet diýip öğretdiler. Şol bir wagtyň özünde 80% çöl diýip öğretdiler. Ýöne aslında Türkmenistan suwa baý bir döwlet däl ol. Yok, yok. Indi şoň üçin men berde esasy şu universitetleri näme üçin aýtdym? Universitet ine Gollandiýada nämede men nämesinde pomidor ekilmeýär şu Gollandiýada. Täzeden şu ýaňy ýakynda ekilip başlady pomidor. Sebäbi prirodasy şoňa pomidora dogry gelen ok diýdiler. Pomidor ekmeýärdiler şoň üçin. Ýöne şu universitetler şu taýda da ekip boljakdy onu we şoňa özüniň ýöreýte pomidoryň sortuny çykaryp we häzir şu taýda sortda 1 kilo pomidor üçin mysal üçin dünýäde näçe 13-15 litr su gerek bolýar diýe. Olar bir zat edip şu pomidoryň seleksiýasyndan bir täze pomidoryň sortuny alypdyrlar. 1 kilo pomidor üçin 7-8 litr su ulanýar. Ýagny ýary şonu azaldypdyrlar da suwuny, ulanýyşlygyny. Özüm pomidorym gowy twist diýip bine Şwediýede satylýar. Hawa. Gollandiýa pomidor satylýar. Twist diýär. Evet, markada. Hawa. Şu bu da berde Saparada ýanky öndürücünün eden işi däl, bulam universitetiň eden işi. Ýanky universitetiň işleri bular. Hemmesem ýanky täze sort tapmak, täze näme etmek. Soňra mene parnik meselesi bardyr da. Menem öň parnik diýse kışda şu howany gyzdyrmak üçin ýa-da içinde mysal üçin bir zat eken wagtyň şoň içinde ýyl tutmak üçin ulanylýan zat parnik diýip esasy şoň ýaly ulanylýar da. Ýöne Käbri Ýewropa döwletlerinde gördüm parnikler var. Ýöreýte ýazda, ýagny tomuz aýlarynda parnik gurýarlar. Sebäbi daşarynyň howasy gurak we ıssy bolan üçin parniň içine giren salkyn bir hili serin howa bar da. Şoň ýaly howa şertlerini döredip ıssyda da bir hili güýjdäki ýetişen meýweleri ýetişdirip şoň ýaly nämelerem bar. Parnikler hem bar. Özem tutuşluğuna kompýuterda işleýär. Özü içinin vlagasyna, özü nämetleri düzeltýär, temperaturasyna özü düzeltýär. Hemme adam şu kompýuterda işleýär. Indi şu zatlar yer su diýdik de, berde men iň esasy 3 sany şu öndürüji, ondan soň universitetler, birem döwlet we näme hususy sektorlar, ýani daşary ýurtlara satmak üçin, näme etmek üçin şolar. Bu üçüsü esasy 3 sütüni, ýöne muň daşynda da aýdaly berde ýani kargo firmalary diýdi, öndürilen önüm bir ýerden bir ýere daşamak diýdi. Ondan soň teknologiýa, traktor bolsun, beýleki teknologiýalar bolsun, o ýeri sürmek üçin, agdarmak üçin herkili bir topar şulun ýanynda näl diýin, iş döretýär-de öz özünden. Hawa. Servis. Hawa. Soňra ýene Sapara şu yerleri barada da, yerleri bermek barada onu köp adam problema diýip pikir edýär-de. Ýeri nädip kime berjek, näme? Ýöne hiç kili problema däl. Ýeri bermek men bilemok oň näme üçin problema diýip pikir edýäňiz. O yer näl diýin, türkmen halkynyň ýeri, şonam şu türkmen halkyna beriljek bolýar. O käbir adam pikir etdiýine goňşym ýer alsa, menem alyp bilmesem ýene yer esasy, yerin esasy nämesi näl diýin, özü hazinada galar.
O Türkmenistan'ın sol hazinasında durur o. Yeri alan adamım o elini sallap yer aldın on yalı zat yok. Yeri sen alan son sen borçnamaları bir topar borçnamaları yani kabul ediyen sen. Şu yeri alıp içinde at çaptırıp yöresen o bolmaz sana yer verilen vakti. Yörite yankı sözleşme olur iki taraflayın. Sen hem gol çekken beylik tarafım gol çekiyor hazinada şuna. Sen şu yeri kartoşka ekmek için aldın mı? Cahis alıp bileme o otayda. O deme şutayda bir kızıklı bir zat var. Yer aklına muut veriliyor. Ödem mülkiyet nemeti. Yönü ekrançılık yer diyen. Yönü yerin talgıdı var. Şu tayda ekilmeli daha diyekten talgıdın bir bölüğünü iyidin ağaydıp beriyerler. Onun ekrançılıkta su teknoloji ulanış demeğini, täze teknoloji bilen ulanyan bolsaň, suwum tygşitleýän bolsaň, teň talgydyň bir bölügini ýygyna gaýdyp berýärler. O teva var ody hatyrlygy üçin edýän bolsaň, talgydyň ýene-de bir bölügini ýygyna gaýdyp berýärler. O ýöne hiç tat etmeden ulokan talgydy var. Talgyt gelip durýar. Onuň ýanky ýer hemmekşä mut yönü de hökman işletmeli şonu. İşletmeden eýen ben ýylla awda çıdadan işletme. Pulunu vermeli. Onun yankı şor yerler var. Türkmenistanyň näin uly betbagatçylygy 90%den köpürek yeri şor, dul watan. Onu rehabilitir etmeli. O da iň gymmat proseduran biridir. Yani onu yörüte yankı köp yerini bitkisel nemeler bilen özleştirmeli. Yani şoornalyan bitki, yani maliyim bolyan, şoğu mengeş bitkiler demetmeli, yorunca mengeş. Bolyan yerine, o da katı şoorlunun yerine o da işe yaran o. Yani şu yerlere de yörüte devletin bir nemeti olmalı. Onu bu dışına beyle taşlap bilen de o. O ödür ekoloji katastrofu. On sebebi todap yatan awi. O duz diyatolun onun içinde bir topar mineral var. O yani ekinde ulanılan avlar var. Onların todap yerinde ama halkın burnun ağzının içinde. O gidecek yerin yok. O Türkmenine hemen yeday düştü. Hemen yani o hocaluğunun iyidil hatılalan o. Örnekler bilen o. Hemen yerini betbagatçylyk ýagdaýyna getirdiler. Umumy şu at ýanky owu hojaluk teklerini alanda o da nemeden Türkmenistanyň hem yerini urşap alýarda. Hem ekologik katastrofa hem gedaýçylyk, garyplyk nemeti problemi. Onun üstüne de bilimsizlik. Yani üç problema üçten bir yerde. Onun ulokan betbagatçylyk gerekken. Bu da atlar hemmece bir diktatörden ört bölür de şu diktatör şeyle yok. Yankı demen aşağına yankı iceberg alıp diktatör yok ortundaki neme. O aşağınaki problema bizim düşüncemiz dememizdir. Yankı bilgi yankı devlet düşüncemizdir. Şu da düğünün yok, devlet düşüncesi yok da Türkmenistan nemesinde biz yankı faydamız var, misal için konstitusyamız var, pasportumuz var, pasportumuz bizi hiç yerde koğuran yok. O simbolikalar var da. Ben pasportum şu, beni ne Türkmenistan'ın ilçesi koğurasın ya hakkı bir orasını barıp bilen Türkmen var mı dünyada? Dine şu simbolikalarımız var. Devlet nemesi yok bizde. Aydın. Ben düşüncem boyunca devlet düşüncede mi yok da? Bir kaltaman yalak bir topor geliptir. Onun içinde biraz nemet çalışıp duruyorlar. Yani 30-40% değil mi de ama gelip gidip dur da. Yani başına kotuyor, çok yakın tuğrağına kotuyor. O devlet değilen de düğünün yok. Devlet düşüncesi yok. Tabi çok yani ortak atılan meseledir de devlet düşüncesi meselesi.
Bunu ayırsak, beylekten gelse kovu oru diyer. Yok. Mümkünler. Bundan ervet olmağım mümkündür. Ervet bolcağım görünüptür ondur. Sebebi devlet düşüncesi olmasa, devleti kurulmasa, yani şu mekanizmler oturdurmasa, devlet işlet bilmez. İktisadi de bir işlet bilmez. Hiç adam işlet bilmez. O barcaklarım uğurlamak için var ya, başka hiç tadı için var bile yok. Sebebi yani ben çoluğun ağından suratları düşünürüp bilecek akıl neme görmedim de hiç ne de göremem. Entek 30 yıl apadiyette var da çoluğun hiçbirine de devleti ne ile kurmalı, devleti ne ile neme olmalı. Şu zatları entek ben yeşten yerim yok. Ön kutu, ton kutu, tədeti var da kurum edem o. Hükümetin devletin içindekileri de olur yani. Şu realak bir fikir alışma da yeme olmadı da, şayet olmadı da. Yeniden aydın, olun yönü, devlet diye. O devlet olun ne bedbahtçılığım ortada. Devlet saparağa indi menem fırsatlar aydayın. Devlet deyin şu an Türkmenistan'daki düşünce yine Kırsu'da şarjörde çıktı. Aydalı 50% halk dışarıda çıktı, dışarıda kovu yaşayışı gördü. Dışarıda birazcık demokrasiyanı gördü, söz azatlığı değildi, şu zatları gördü, sonra ayıktılar ne için Türkmenistan'da yok değiller, bizim şey değildiler. Onun için yine miting geçirmeli, onu etmeli, bunu etmeli, köp adam dışarı yurtlardan kömek sonraya yeni nemetçe. Yani şu dışarı yurtta demokrasiya görüyen yerlerimizin bir tarihini seyredip görün de, şolun devleti ne edip kuruldu. Şolar devletini kurmak için, yani bir devlet kurulmak için önünden o fundamentem ağır iştir. Şol halkların hemmesi hem şu açlığam geçti, beylek zatlarım vuruşam geçti. Şu zatları görenden son, yani bir diktaturan ya da beyleki bir sistem alan neyli ervetliğini görenden son, şonu hissedenden son devlet kurulanır şu tayda. Türkmenistan'da yine devlet düşüncesi köp adam fikir ediyor, onu sözün belki manasına düşünyendir. Neyme manası belki Slovardan seyredip mendene govu, sizden govu düşündürürler o devletin manasını. Yöne devletin asıl manası şu zat var. Bir devlet manasını bilyen Aydalı Türkmenistan'da üniversitenin rektörü aslında bir düşünceli adam, akıllı adam hasaplarsın. Şimdi üniversitenin rektörü Aydalı Devlet Üniversitesi geldi şu an prezident Türkmenistan'da yine şu okuçunu sen oku al ya da şunu okuldan çıkardıysa şu aydanını yerine getiriyor. Sen eğer devlet düşüncesi var adam, sen şu ola bir siyasetçi ya da hükümet ile devletin ne emediğini düşünen adam hükümete aydip bilir sen ne için karışan. Yani devletin bir strukturasına ya da devletin ne deyin üniversiteler demek devlet için ulu zattır. En esas zattır. Çok karıştırmazlar onu. Ya da yine Merkez Bank var da, ya da Merkez Bank'ına geçtim. Hukuk koruyucular, prokuratura değil mi? Neymiş o? Kaziyete ne mi değil? Kaziyet mi değil ya bizde? Kaziyet. Yine kaziyet var da, kaziyetin işine yankı prezident aparatından hiç kim koşulup bilen o kaziyet yine birinci devlet düşüncesi şonda olmalı. Kaziyette olmalı. Türkmenistan'da diktatura bolacak olsadan çok kaziyet diktatura olmalı. Çatayda yönelen içindir. Tersine o. Prezidenti hemen hemen deyip fikir ediyor. Şu Türkmenistan'da en güçlü birinci adam. Devletten şu devlet diyende de şu hükümet diyende de şu çoğunluğu düşünce vardı devlet düşüncesine. Yine şu aytken zatlarımızın sapara reforma geçirmeli, etmeli. En esas şularda da rol oynayan zat yankı devlet düşüncesi olmak adamın. Aydısınız yerlerimiz zayalan ya, ekologiya probleması yıldan köpelye ve Türkmen halk şu an neyle işlese işlesin, tapaldı yok. 20 yıldan son şu günkü günümüzden tapmarız. O dünyanın hem yerinde şunu yapın. Sebebi yıldan kıyınçılık köpelye, kıyınçılık. Bir problemanı çözeceğim yine. Ekonomik problemanı 2008'deki ekonomik problemanı çözdüler. Ondan sonra bolmaz hem şuna verin sebebi. Yine şu adam virüs geldi. Hiç kim hayır devlet olaysın Amerika hatta ne emeteceğini bilen ok. Avrupa devletleri ne emeteceğini bilen ok. Yıldan şu kıyınçılığa iddia. Şunun için biz şu atine Türkmenistan'da bir azıcık olsa da şu yerimizi korap, şu prirodamızı korap, azıcık olsa da bir öz neslimize yine çağlarımız, ahtıklarımız ne şolara da bir zatlar, şolara da demalar ya hava koyup gitmeli şotaydı.
Olam diňe döwlet düşünjesi bilen bolýandyr. Ýani sen döwletine ynanmaly, birinciden we özüň şo döwleti gurmaly. Türkmenistanda şu wagt Türkmenistan döwleti elbetde siziň aýdyňyz ýanky formal nämesi bar, dili, halky, topragy, konstitusiýasy baýda bolan näme döwlet diýip hasaplanyp bilýär ýöne. Biz şu taýda täze Türkmenistany, ýani hakyky Türkmenistany döwleti gurmadan işsad edip bilmeýäs. Mitingler vardı da sapara men o zatların el deyin. Elbette mitingler geçirilmeli. Ya da çıkış edip aydıp bilersin hemen probleman olsa. Yöne aydalı Türkmenistan'da içinde 50-60% halk köçeye çıktı. Yani parahatçılıklı miting değil ya da. Köçeye çıktın. Prezidente de git işlerimiz yok diyen, nemetken, köçede yatıp duruyan. Yine şol adam gidirermiş o. Gidirmez ya sapara. Ola adam gidirme üçün birinciden halk islemeli, ikinciden hem döwlet düşünjesi ýanky prokuratura bolsun, Türkmenistan'ın goşuny diýdi, beýlekler diýdi, parlament diýdi, şo taýdaky adamlarym şoň içine goşulmasa, ýani hemme bile etmese şo işi, halkyň diňe özü köçeye çykan bilen onu demokratiýa getirip bolmaýar. Ol diktatory aýryp bilersiňiz, onu birini aýryp beýlekçi goýlar, 2-3 ýyl aldyma üçün hem ýollar açyp berer, ne girin çykyn aýlan gezin diýip. Belki pul paylanar. Ondan sonra yine şu izi gider on. Yani kaydışmayalı yıl-yıldan durmuş, kıyınlaşıyor. Şu kıyınçılıkları çözmek için bilim gerektir. Yerimize, toprağımıza, ekologiyamıza çıkmak gerek. Sebebi öz elimizde olsa en olmanda özümüz şu an düzeldip biliyoruz. Gücümüzün yettiği onurup nem edip indiki nesle, indiki gelecek çağalara birazcık bir mümkünçilik koyup gitmekte. En esası maksat. Doğru. Deme aydın problemalar kän özüm gaty çüňür bu düýbüne düşünýän adamym gaty teýilçekmi kän diýen men şu ekranlardan şu zatdan gurrunny çekeleşmesini edýänlerini dinlädim welä göredim welä-de. Bu gaty teýrek bolýan zat yine de kozgoson biraz kozgonya onun yine galya bu da atlara kelle ağır diyen neme katı kâhen olmalı devlet kurmak için kâhen akla ihtiyaç var aydın bir adamın, iki adamın, beş adamın için de bu iş o bir generatör olup bilir 4-5 adam veya bir toplum bir topor neme öyle yönü verdi kâhen akıl verir düşünce verir. Şu düşünce görümen, şu düşünce bütünlük yankı halkın demesine oturman bir diktaturada değil bilmiyor. O Berdi Muhammed olmasa Aman Muhammed gelir. Durdu Muhammed gelir. Onun gidecek yeri yok. Man diktaturu olaymalı. Başka yankı sistemi olmasa başka sistemi olunu. O devlet kurmağı bilen ýöne kabinet ministrligi demedenin üçin edeni bilen o devlet kuruluşy bolana ol. Devletin demesini akıl urýar. Özüm kän akıl, ulak. Menin düşünjem şeýle aydın Sapara şu ine Türkmenistan'da yine bir näme var da ine olam düýpli bir näme diýip pikir edýän, mene bir ýalňyşlyk diýip pikir edýände. Ne şu çıkışlarda video çeken yaşlar var, yine beylekiler var da bir näme var da erkek olsan diye ya da hele ýaly olup diye ya da erkek yani erkek bilen aýaly aýrýarlar da olam men aýdaýyn 100 ýyl öňkü düşünje sebebi 100 ýylyň ýanky atyň üstünde kılıç bilen ýanky okýay bilen so uruşlar bolýaty. Şoň üçin şoňa diň erkekleri giden üçin hem erkek diýip şo erkeklik şondan galanjady. Erkek olsaň, ýöne şu wagt erkek bolanda näme kılıjyň alyp baraňyrda bir awtomat bilen maglaýan bir aýal ine erkek oldy. Şol düşünjäni sen şo zada aýtdan bolsaň diýmek sen kelläňe urnaşypdyr şo. Şonu aýyrmaly. Hemme adam deňdir. Yani erkek, aýal ýa-da çağa, hatta çağaň düşünjesi hem dinlenmeli. Erkek olsun, aýal olsun, sen şol hemmesini şo Türkmenistanyň içinde Türkmenistanyň grajdanı deyip adam bar olsa şolun hemmesini deň göz bilen seretmek ýa bulam döwletiň ýanky döwlet düşünjesine eýe bolmaň bir nämesi de başlangyjy diýip bilerin. Näme gerek birine erkek bolsaň gel, ýene näme aýal bolsa gelmesinmi?
Aydın, o yankı bir yaştan 7 yaşa çenli ullokan adamlarımız var da çağıtıklar. Olur, ul adamlar da. Şolun yağdayını göz önüne getirip bilen Türkmen var mı kan? Olur, yahilik yağdaydı yaşat yetişiyorlar. Adam ne çok 6-7 yaşta çenli farmiravat ediyor. Çok yankı ehli durmuşunun kartası şu vat oturduruyor. Esası nemeti. Ne çoluk yaşayışından havarlı adam var mı? Ertirol yankı aydın yalak o kemiğine yalak adam olup yetişmeler. O tridada dahil adam olup yetişer. Hava sapara şu ine çağalar hakkında aytdınız da şu çağaların diýdiniz 1 ýaş 7 ýaşda hiç kim şol pikir edenok diýdiniz da. Bäde çağany pikir etmek üçin birinji nowatda en atasyny pikir etmeli. Ine Amerikalıların bir näme sözü vardır. Nakıl ýaly çağany terbiýeleme, özüňi terbiýele sebäbi çağalar sana meňzer diýede. Şoň üçin ýanky aýdyşym ýaly Türkmenistanda da esasy en atalaram ýanky oğluna okutjak bolýarlar uniwersitetde gyzyna nämemiş okuw gerek dälmiş. Şo adam ýalňyşlar. Haçanda şu en ata da hatda öz oğlunam gyznam deň tutup ikisinem okutsa, ikisem şolaryň ýokary bilim alsa, ikisinde de düşünje bolsa, çağany ýetişdirýän ejesi iň köp ýanynda bolýan şo iň köp çağa şo ejesinden köp zat öwrenýär. O son belki 10 ýaşdan soň, 15 ýaşdan soň kakasyndan öwrenip başlaýar. Ýöne esas şonu çağalaryň ýanky nämesini gowlaşdyrmak üçin ýene şu aýal bilen erkeň nämesini ýok etmeli, şu düşünjäni ýok etmeli. Men o aýdama o Türkmenistanda mysal şu diktator şolary aýyrmaly, o aýryp biler, kanunam çykaryp biler. Ýöne döwletin ýok yerinde o kanun çykarsyn, çykarmasyn, bar ýok, onu hiç kim gören, bilen, ama özüne gerek bolsa bolany, bolmasa ýok o zatlar. Ya da konstitusiýa ýetkeçsin peýdasy ýok. Şo halkyň özünde şo düşünje bolmaly da. Ne men aýtjaklaryma şoň ýaly sapara. Mene bir iki söz goşoýun neme yankı şu Ýewropada berilen hyzmatlar var da, öten döwletlerde berilen hyzmat. Şo hyzmaty kabul edip bilme üçin yankı bir düşünje bilgi gerekdi. Bolmasa şo hyzmaty kabul edip bilen okda, şo hyzmaty ulanyp bilen ok. Iň bolmanda bir bilimiň bolmaly. Şonu ulanyp bilmäge ýeterlik bir zadyň bolmaly. Ya da ýokman ýanynda bir teň nemäň bolmaly, näňkäň bolmaly. Saňa şu şunu bak, şu taýdan bildiň çek, şu taýda dur, şu taýy gir, şu taýy çyk diýip görýär. Saňa bir ýörüýte bakçy gerek bolýar. O ne ýanky bilim ilim diýilýänler şoň üçin, size hyzmat bermek üçin, şo hyzmaty kabul edip almak üçin düşünje bolmaly, bilgi bolmaly, bilim bolmaly. Şoň üçin biz ne ýaşlar bilen bilim sistemasyny düýünden täze demek gurmaly demek ýani ödem şu aýal gydlamyzdan betaty agramly demetmek üçin. İnternetlemizden signal berýär neme diýip bunu gutaraýaly. O internetimiz peste. İlleşler köp sağ bolun, biz aýdyň bilen bu gurrunlary ente kän eder. Aýdyň taňa da sağ bol. Size de sağ olun sapara. Vatandaşlar hemen sağman, oturun sağ olun. Sağlıkda görüşelim.